Derýadan geçen bukjam. Gül nagyşly goçakly, elwan ýüpek seçekli, Heňňamlardan heň alan, ýaýlalardan reň alan, Enemden miras galan. В Центре общественных организаций Туркменистана состоялся торжественный конкурс «Искусство туркменской вышивки. Наше национальное наследие», посвященный включению искусства туркменской вышивки в репрезентативный список нематериального культурного наследия человечества ЮНЕСКО. Этот конкурс, организованный с целью сохранения, популяризации в мире и передачи будущим поколениям нашего национального наследия, был проведен на высоком уровне Центральным советом Союза женщин Туркменистана, Национальным центром профсоюзов Туркменистана и секретариатом Национальной комиссии Туркменистана по делам ЮНЕСКО. Bu çäre Ýunesko-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli toparynyň sekretariaty bilen bilelikde geçirilýär we ol ata Watanymyzyň hemişelik Bitaraplygynyň 30 ýyllyk toý dabaralarynyň çäginde geçýär. Ajaýyp pursatda türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, hormatly Prezidentimizi ýetip gelýän ine Türkmenistan döwletiniň Bitaraplyk toýunyň dabarasynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Türkmeniň milli mirasyny ösdürmek, baýlaşdyrmak, dikeltmek, goramak we olary dünýä ýaýratmak, halkara derejelerini beýgeltmek babatynda alyp barýan tutumly döwlet işleri ähliumumy adamzat bähbitli taslamalary üstünlikli durmuşa geçsin, rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. В конкурсе приняли участие талантливые женщины и девушки со всех вилаятов страны, которые продемонстрировали тонкости ручной работы, созданной светом очей и теплом души туркменского народа. Участницы продемонстрировали свои навыки и таланты в трех турах в соответствии с условиями конкурса. На первом этапе они, вдохновляясь образцовым жизненным путем Огулабат Эдже, выполнили начальные подготовительные работы для искусства вышивки, такие как выбор иглы, прядение шелковых нитей, выбор узора и кройка основы. Во втором туре девушки и женщины выразительно и содержательно рассказали об истории, особенностях дизайна и методах изготовления выбранных ими вышивок. Что вышло из рук, то и к лицу, они, облачившись в созданные своими руками наряды с вышивкой, представили их с помощью художественного слова, поэтических строк и жемчужин народного творчества. В ходе конкурса жюри справедливо оценило выступление участниц. Победители и все активные участники были награждены почетными грамотами и ценными подарками от организаторов. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri, peder ýolunyň dowamata atarylýan ajap zamanydyr. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan ýurdumyz gün-günden ösýär, özgerýär. Dünýäde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan üç gezek ykrar edilen şanly Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýlanýan günlerinde ýurdumyzda milli keşdeçilik sungaty bilen meşgullanýan gyz-gelinlerimiziň arasynda geçirilýän Türkmen keşdeçilik sungaty, milli mirasymyz atly bäsleşigine biz hem Arkadag şäherinden gatnaşýanlygymyz üçin, ene-mamalarymyzdan miras galan sungat eserimize bolan buýsanjymyz has hem goşalanýar. Bu gün biz bu bäsleşikde baş baýraga mynasyp bolduk. Biziň ýüregimiz, kalplarymyz buýsançdan doly. Bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin!